Durmuşa sanlar koydum. Tomusun cevzası yakmasın koydu. Beşligi yanıpdı, ikilik koydu. İkilik yerine pesligin uydu. Gaygıdır, gustudur, şolsana gönlü. Kassanın orunu üçlüge geçti. Dörtlüge düşünsem kimler seretti. Käbir maşgalalar şeýle yer etdi. Käbir altılık birlikler ötdi. Durmuşda sanlaryň haýsysy gowy, sanlaryň haýsyna ýöremek dogry. Altılık yettirmez, beşlikdir gowy, dörtlükdir başarsan saklanmak dogry. Üçlükde durulmaz, yazılar kassa, okarsan käteler yüreğin kızsa, ikilik edermiş yüreğin hassa, durmuşun yalňyzlyk ýaşa isyansa. Birligi isleme ýok eder seni, bu dünýe düşünmez terk eder seni. Ömür ýol kesiler, gömüler seni, köwürler okolor Hudaýyň emri. Durmuş sapagyma goýully bilim, bilime düşünse okosa ilim, bilimin içinde bolly wäşligim, keypimiň şatlygy ýokdur pesligim. Duşuşon çağında sorulsa halyň, jogaby aýdylar beşlikdir balym. Sorulsa ýene-de barmydy tabyň, hastalyk ýat bolar sorulan çağım. Görüşmek kynam däl, özüňe bagly. Kassadyr hikaýa durmuşyň ýoly. Käbir gustoly, käbir ýagly. Düşünsem ýazylar durmuşyň ýoly.